Covid-19 keseliniň dünýä ýaýramy dowam edýär. Merkezi Aziýanyň we Türkmenistan bilen goňşy döwletleriň hökümetleri günde täze kesellänleriň hasap alynanlygyny habar berýärler. Dünýäde koronavirus ýokaşan adamlaryň sany 5,19 milliona ýetdi. Bu aralykda Türkmenistanda Covid-19 keseliniň ýokdugyny aýdýan hökümet goňşysy Eýran bilen serkedini açmagy planlaşdyrýar we karantin zowlaklaryny köpeldýär. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçysynyň sözlerine görä Türkmenistanyň diňe bir gündogor welaýatynda azyndan 3 sany karantin zonasy döredilipdir. Libapda 3 ýerde karantin zonasy bar. Kerki şäherinde, Farabda, Şeýlede welaýatyň ýokunç keseller hastahanasynda. Ýokunç keseller hastahanasynda 88 adam saklanýar. Kerkide 100, Farabda 50 adam saklanýar diýip Libapdaky habarçymyz 29-njy maýda aýtdy. Onun sözlerine görä karantinde saklanýanlaryň arasynda ýük uçarlaryň ekipaj agzalary bar. 29-njy maýda gije saat 10:30-da Türkmenabada Il-76 ýük uçar geldi. 9 adamdan ibarat ekipaj karantina salyndy diýip habarçymyz aýdýar. Onuň vilayatyň saglygy saklaýyş edarasyndaky çeşmelere salgylanyp habar bermegine görä agzalan karantinlerde Covid-19 bilen hiç kim hasap alınmandyr. Karantinde saklanýanlar 2 ýezek test tapşyrýarlar. Bu olaryň öz hasabyna amalaşdyrylýar we 100 manada durýar. Maýyň ortalarynda Libap vilayatynyň häkimetleriniň Türkmenabadda Covid-19 bilen kesellemekde guman edilýänleri saklamak üçin karantin zonasyny giňeldiýänligi habar berilipdi. Şunlar Libap vilayatynyň häkimetleri bütün dünýä saglyk guramasynyň halkara bilermenleriniň Türkmenistana sapar etmegine taýýarlyk görýärler. Äkli saglyk işgärlerine özlerine ýörite halat we gora kostyumlaryny tikinmegi tapşyrdylar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň saparyna garaşýanlygy üçin derman hem getirildi. Olar giden soň dermanlary ýzyna tapşyrmaly bolar diýip Azatlyň Libapdaky habarçysy aýdýar. Eýen bir aýdan gowrak wagt bäri bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenleri ýurda baryp Covid-19 bilen bagly ýagdaýy görmek üçin Türkmenistanyň ýolbaşçylary bilen gepleşik geçirip gelýärler. Sapar heniden başa barmady. Bu aralykda Türkmenistan öz territoriýasynda Covid-19 keseliniň ýokdugyny öňe sürmegini we bu keseli başga ýurtlar hem halkara guramalary bilen gürrüňdeşlik geçirmegini dowam etdirýär. Türkmen Saglygy saklaýyş wekilleri onlaýn duşukda howply ýokunç keselleri bejermek boýunça Israýlyň hem Koreýanyň wekilleri bilen tejribe paýlaşdylar diýip Türkmen portaly neşri 28-nji maýda habar berdi. Haýsy keselleriň şonda maslahat edilenligi anyklaşdyrylmady. Türkmenistanyň media serişdeleri koronavirus keselini tas agzamýarlar we Covid-19 köplenç howply kesel diýip tutýarlar. 1-nji iýunda Türkmenistanyň we Eýranyň özara serkediniň açylmagyna garaşylýar. Bu arada Eýranyň Mehr agentligi Gümrük Edarasynyň metbuat wekiline salgylanyp habar berýär. Maglumaty görä Ruhullah Latifi Eýranyň Türkmenistan bilen serkediniň global pandemiýanyň fonunda saglygy saklaýyş boýunça protokollaryň berjaý edilmeginde 1-nji iýunda gaýtadan açyljagyny 27-nji maýda aýdypdyr.